Lewap vilayetinde döwlete değişli ençeme kärhananyň işgärlerine goşadyrnak içinde ykdysady krizis, mali yetmezçiligi sebäpli indi 3 ay bäri zähmet haklary berilmeýär. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 22 dekabrda Lewapdan habar berdi. İşgärleriň onlarçasy bilen söhbetdeş bolan habarçynyň tasdiklamagyna görä, häzirki wagtda Lewapyň dürli zawodlar, fabriklerinde işleýän 1500 goloý işgär zähmet haklarynyň öz wagtynda tölenmegi bilen bagly kynçylyklary başdan geçirýär. Olaryň arasynda Lewap Avto Trans kärhanasynyň ýük, awtobus we taksi sürüjileri, Lewap Awtoýollary guruluşy kärhanasynyň, Lewap vilayet Türkmenpagta we Pamyk egreji zawodlarynyň, haly fabrikleriniň, Transgat hojalyk edarasynyň öýlere hyzmat edýän bölümleriniň işgärleri we owa hyzmat kärhanalarynyň mehanizatorlary bar. Zawodlaryň, fabrikleriň we kärhanalaryň resmileri işgärleriň sentýabr, oktyabr we noýabr aýlary üçün aylyk haklaryny ykdysady krizis, mali yetmezçiligi sebäpli töläp bilmeýändiklerini aýdýarlar. Olar edaralaryň hasabynda pul ýokdugyny hem belleýärler. Resmiler fevral aýynda aýlyklaryň berilejekdigini hem wada berýärler diýip, agdalan kärhanalaryň birinde işleýän Lewaply işgär anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. İşgärleriň ençemesiniň sözüne görä, edara kärhanalaryň resmileri bu zawod we fabrikleriň eýetçiliginiň hususy taraplara berilmegine garaşylýan ýandygyny hem aýdýarlar. Ýöne bu barada jikmejik maglumat bermeýärler. Resmiler telekeçileriň näme planlary bar we näme etjegi belli däl. Fevral aýynda kärhanalaryň ýapylmagy hem mümkin diýerler. Eger şeýle bolsa, onda işgärleriň aýlyksyz we işsiz galmagy hem gaty mümkin diýip Lewaply işgär aýtdy. Habarçynyň tasdiklamagyna görä, agdalan kärhanalaryň Farab, Däne we Çärjew etraplarynaky işgärleri zähmet haklaryny almak üçin her gün etrap häkimligine arş şikayet bilen ýüz tutýarlar. Etrap häkimleri ellerinden gelýän zadyň ýokdugyny tekrarlaýarlar diýip Lewaply işgär habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. İşgärleriň ençemesi aýlyk haklary berilmän soň aýlarda güzeran eklemek üçin prosentine pul kardalyp uly bergi edendiklerini hem belleýär. Şeýle-de habarçy Lewap vilayetynyň demir ýollary kärhanasynyň hem öz işgärleriniň 70%-ne goloýuny aýlyksyz zähmet ruhsatyna iýerendigini we olara indi 4-5 aý bäri aýlyk ýa-da maddi ýardym berilmeýändigini hem aýtdy. Karantin sebäpli tölegsiz zähmet ruhsatyna iýerilen bu işgärleriň ykbaly döwletiň ýadyna düşmeýär diýip bu edaranyň adynyň efirde tutulmazlygyny soran bir işgäri habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Adatlyk radiosy Lewaply işgärleriň aýlyklarynyň indi 3 ay bäri berilmezligi we käbir zawodlar, fabrikleriň hususylaşdyrylmak ýa-da ýapylmak ähtimalligi barada agdalan kärhanalardan kommentari alyp bilmedi. Bu barada Lewap vilayet we Farab, Däne we Çärjew etrap häkimlikleri bilen hem habarlaşyp goşmaça maglumat alyp bolmady. Türkmenistan indi 4 ýyla golaý wagt bäri ýiti ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Bu döwrüm dowamında ýurtda ençeme iş ýeri ýapyldy. Ministrlikleriň we pudak edaralarynyň bir näçesi birikdirildi. Dürli edara kärhanalarda iş orunlary kemeldildi. Şeýle-de Adatlyň habarçylary ençeme edara kärhananyň öz işgärleriniň aýlyk haklaryny wagtynda töläp bilmeýändigini habar berdiler. Munyň bilen bir wagtda pandemiýa sebäpli girdilen karantin çäklendirmeleri sebäpli ençeme kärhanada işgärleriň tölegsiz zähmet ruhsatyna iýerilendigi barada hem habarlar bar. Türkmen häkimetleri ýurtdaky ykdysady kynçylyklary we munyň bilen bagly kärhanalaryň hemde ilatyň ýüzbeýiz bolýan bökdünçliklerini aç-açan boyun almaýar. Muňa derek hökümet maslahatlarynda iýdigderli ykdysady ösüş sanlary getirilýär.